Hazreti Osman radıyallahu anh cahil yerine yetirip dehret kılıp sahabalara bakıp gülüptür. Sahabalar aytiptir, kullun Hazreti Osman aytiptir, eyni şiyagday biz bilen Resulullah aleyhisselamın arasında bollu diptir. Bir vakt Resulullah aleyhisselam dehret kıllı. Dehretten sonra Resulullah aleyhisselam gülli. Biz de soradık, ya Resulullah sen nämedik güllün, nämede sen güldürdü deyip Resulullah aleyhissalatu vesselam'den soradık. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytti: "Men tevezza fe ahsana'l vudu'a, kharajat khatayahu min jasadih hatta takhruja min tahti azfarih." Ravahu'l İmam Müslim rahimehullah. Hazreti Osman aytti, Resulullah aleyhisselam'dan biz nämedik gülýän deyip soramyzda Resulullah aleyhisselam aytti: "Haýsy bir bende dehret kılsa, dehretin yerine yetirse, şol benden tamam eden günahları tamam şu dehreti bilen çykýar. Hatta dırnaklarının eteginden günahlar çykýar. Ertiden öýläne sellim bazarda gezipýän, kesbiň izinde gezipýän, mamalaň izinde gezipýän, tükanyňma, şogluňma, karmen idarada temin sen gafletleňma, eden günahleňma, ýalňyşlaňma, il bilen, dil bilen, göz bilen bir ýalňyşlar edipdirse, öýlen wagty ýetende dehret kılýan, gerçen sen diliň bilen estağfirullah diýen aka. Emma şu dehretin sen ýani towaň, sen şol ertiden öýläne sellim eden günäliň öýleden soňram ikinniň wagty ýetýär. Ikinniň wagtyna dehret kılýan, öýleden soňram ikinnik sellim eden ýalňyşlaň ýoýa. Şondan meýle